Hoş geldiniz iyileşler. Bizim hoş gördük size. Köpten beri yekelikte çıkış edemoktum. Bunu izgiderli alıp baracak bolýan ýöne işlerin köplüğü sebeple başa baranok ýöne öňümüzdäki günlerde birazrak neme diýär işlerimizi ýeňlemeli görünüşe görä. Şeýle indi möhüm bir neme de maglumat hem maslahat ýa-ni maslahatdan öňürti maglumaty möhüm şo maglumat boýunça da maslahat bermekçide. Ine iýleşler hemmemiz bilýäs biz ýa-ni türkmenler hökmünde ýurtdaşynda pul gazanyp gün görmege dogry görýäs ýa-da şoňa öwrenşipdiris. Ýoksa bir ullakan bir ýylama bolmady. Bir jemlesem bir 10 ýyl, 12 ýyldyr. 10 ýyl, 12 ýylda bu derece bolmaly däl-de. Ýöne şo ýagdaý bizde indi bar gynansak da. Indi bugün gürrüň etjek zadym daşary ýurtlarda bundan soň işläp gazanç edip bolarmy? Türkiýanyň ýagdaýy, soň Russiýanyň ýagdaýy, şu an türkmenleriň esasy köpçülik bolup gidip biljek ýerleriniň. İkisi şeýle, ýa-ni Türkiýä gidip bilemzok, barur oňa nähil köpçüligiň gürrüň diýip aýtsaňyz, ýa-ni iň köpçülik bolup gidip biljek ýerlerimiz de. Beýleki ýurtlar ine siz pikir ediň. Deňeşdirine Türkiýä şeýle bir kynlyk bilen gidýän bolsaňyz, beýleki ýurtlara bundan hem has kyn ýagdaýda gidip bilýäňizde. Gaty seýrekdir. Ýurdun belki 1% beýleki ýurtlara çykan bolsa şolardan ylham alyp menem çykaryn diýip allanmaly däl. Ýa-ni näçe allanmaly dälse oňa pul harçlaýanda 2000-3000 läp dollarlap ýurdun içinde de $1000 gazanmak üçin näçe aý işlemeli. Bunu pikir ediň ýa-ni neme karz berge batyp edilýär bulunan köpüsi soň aňyrsy puç çykýar, aňyrsy gelmeýär. Şeýdip birgiden berge batyp ýurdun içinde ýa-ni men ente adyna dogry goýup bilemok, ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Sivil default bar da. Yani hemme bir-birinden ondan bu bundan karz alypdyr ýa-da daşary ýurtda işläp görenleriň ýurdu uradan pullaryny ruhsatsyz alyp ulanypdyrlar. Soň indi onam berip bilenok default bolýar da, ýa-ni bir firmanyň başga bir firma ýa-da bir ýurdun merkezi bankynyň ýa-da ýene nämesiniň başga bir ýere bergisi bolup şonu töläp bilmän, soň default bolýar da. Ýani gaýdyp bir yerden o bergide tap bilmeýär, bergi berjekler hem batyrýar da. Şeýdip bir neme erwet ýagdaýy döre diýerler gynansak da. Şol Türkmenistanyň içinde sivil ýagdaýda, ýani halkyň arasynda bar. Bu aslında has erwet döwlet, ýani bir döwletiň ýa-da bir ýurdun default bolup biljeginden halkyň öz arasynda bir-birine default bolmasy. Demedir, ýani default diýmek bergisini berip bilmeýär diýmekdir. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Indi şo ýagdaýda ýurdun daşyna çykylýar da, bergi neme dip o default bolup diýilýär da. Soň käbirleri ýurdun daşyna çykyp bilmän galýa, şonça pul nemeden de ýa-da käbir daşyna çykyp soň ýeneden bir 2 aýyň içinde izne deport bolup gelenler bar. Ine bu taýlar möhüm. Näme üçin deport bolýarlar? Indi türkmenlere dünýäniň bilmedim käbir Afrika ýurtlarynyň daşynda viza berilenok indi. Diňe Türkiýe arkaýyn girip çykyp bilýärler, indi onam edip bilenoklar. Ýagdaýlar şoňa geldi-de. Sebäplerini sorama, siz gowy bilýäňiz. Hemmemiz hem gowy bilýäs ýa-ni. Indi bu taýdak neme geljekde nähil boljak diýilen bir sorak soramaly da. Gelejegimiz ýani ýurdun daşyna çykyp pul gazanyp bilersmi diýilen soramaly. Bunu soraýarlar şonuň üçin. Men bärde neme diýende dile getirýän onu. Indi iýleşler Türkiýanyň ýagdaýyna görüp bilip dursunuz.
deport ediýärler we güýçlenýärler. Hatta şeýle bir halk özüni köşeşdirýän bir häsiýeti bardy. Ay o täze ýyldan soň gowulaşýakmyş ýa-da sentýabrdan soň gowulaşýarmyş. Ay ine näme diýärmiş ýa-da saýlawdan soň gowulaşýarmyş diýdi. Ýoksa biz saýlawdan öňürde aýdyp, ýa ondan hem has öň aýtdyk da ýa spesifik edip aýtmadyk, saýlawdan öň aýdyp başladyk. Saýlawdan soň deportlar başlajakdyr diýip. Ve başladı. Görüşüňiz ýaly we gitdikçe de güýçlenýär. Türkiýanyň indi 5 şäherinde olar ýa-ni Ankara, İzmir, Adana, Bursa, İstanbul, bularyň hemmesinde indi ýöriýte ýa-ni daşary ýurtdan gelip gaçak galyp görenleri tutmak üçin ýöriýte iş geçiriljek. Öňden İstanbulda geçirilýärdi. Indi şol İstanbul'un daşyndaky şäherlere de ýa-ni ul şäherlere de çykdy bu ýagdaý. Indi bundan soň nähilekräk bolar diýip sorasaňyz, nähil bolar, nähilräk bolar diýip sorasaňyz, bundan soň hasam erbet boljak. Özem iki taraplaýyn erbet boljak. Birincisi, ýa-ni deportly mesele giňişlejek. İkincisi, Türkiýede gazanç etmek häzirkisinden has agyr ýagdaýa geljekde. 3-4 ýyl mundan öňe pikir ediň. Türkiýede gazanç nähildi? Şu wagt pikir ediň. Indi şu wagt öňümüzdäki mart aýlaryndan soň başlajak bu. Hasam kynlaşjak gazanç etmek, ýaşamak, bärde çykdaçylaryň artjak, aňraply berip biljek däl ýagdaýa gelýär. Şonuň ýaly tarapy bar. Indi bunu biz öňe bir gezek aýtdyk, eýäm ýurduň içindäki terror o toparyň değişli agzalary, guruluşlary eýäm taýynlyklaryny görüp başladylar. Olaram şu wagtlykça iki şekilde taýynlyk görýär. Bir, daşary ýurtdan deport bolup gelenleriň ýurda girişinde eýäm 4 gün, 3 gün saklaýap gözüni gorkuzmak, ine bära geldiňiz. Ine ýa-ni döwlet bar diýen ýaly habarlaryň demesinde aýdyldy. Şol ýa-ni dogry. Diýilen bir nemäni berýär-de algyny berýärler. Ýa-ni adamlar şeý diýip algylamalymyş da ýurda giren wagty. Ondan soň bir tarapdan yumşak nemesi varmış, var. Yine iş yerler köpelýärmiş, iş yerler açıljakmış. Soň ýene de yine serdar diýýänimiz ol neme Berdimuhammedow neme diýeler. Pahir serdar diýeler ona biz. Onuň çekýän azaby az däl, şonuň üçin pahir diýýäs. Diýeri ýöne ölü ýaly bir ýagdaýda prezident bolup ýördi. Yani boşa durnak içinde prezident. Şeylerak bir nemede o bu şu serdar diýileni ýurdu gowulaşdyrjakmyş, ýöne hamala kakasy ruhsat beren okmuş diýilen mışmış ýaýra diýýärler. Ulan bir gaty känbir o derde ýarap duran ok öňküleri ýaly soňky edilýän zatlar sebäbi bu gezek maglumat bir taraply däl. 3-4 nemeden, çeşmeden indi adamlar dinläp barlap ve birazrak bolsa da gelecekleri arada gaýgılanýarlar, alat edýärler. Bu zatlar olara känbir o neme vermez, kömek vermez. Şeylerak bir ýagdaý, ýani Türkiýede işläp pul gazanmak kynlaşjak, diňe belki aýallaryň bir böle işlemäne dowam eder. Soňra okuwçylar Türkiýede galmana, okumana dowam eder. Indi Orset meselesine geçilende Orset'in ýagdaýy iýleşler gidýänler kän. Öňem aýtdyk, Orset'e ýa-ni gidip işleseňiz bir wada Türkmenistan bilen deňeşdirende gowy alakdyr. Ýöne Orset'te urşup börde, ýa-ni özem çykyp bilmejek bir urşuň içine girdi. Ýani sırtından çıkarıp bilmeyecek çünkü ýutdy diýip sapara aýdýar da şeylere o düşündürsem has nemerak bolar.
Bu nämäň içinden çykyp bilmeýär Orset urşuň içinden. Soň bir muňa da iki näme bereli. Iqtisadiýaty erwetleşjek. Şu wagt ýa-ni bular propagandany ýöretmäge gowy gören üçin hiç zat o erwetgiden hamala gowy ýaly bar resurslaryny şol gowy görkezmek üçin ulanyp görler. Bu bir gün olmasa bir gün nämäge geljek tükenme tarapyna. Orsetinde öňküsi ýaly arkaýyn pul gazanyp bilenok gazyny ýene nämesini hem satyp bilenok. Bu ýuwaşlyk bilen Orsetdiň ykdysadyýatyny öldürjek bu ýagdaý. Iqtisadiýat ölse-de işler azaljak diýilen ýagdaýa gelýär. Bu bir demese uzun sürmez ýa-ni Orset'e gidip etjek kazançyňyz. Ýöne bu tarapy däl, o bizi gaýgylandyrýan tarapy ine Orset urşy yeňildikçe gatkan adam sürjekde näme urş frontuna. Soň bunuň içinde misal üçin Orta Aziýalylary adam ýerine goýanoklar. Soňa Orsetdiň gullary ýaly hasap edilýär. Şonu ýaly görülýär, ýa-ni çurka diýýärler, baran diýýärler. O araplaryň bize raýat diýişýär, ýa-ni goýun diýişýär. Şonuň ýaly nemelerde pikir edýänlikler üçin sizi alar, mejbury eliňize belki ýara bermezler, urş meýdanyna atar. O size urş meýdanynda bolsaň seni dronoklarda öldürülme şansın diýeli, ýa-ni muňa şans diýilmez, ýöne öldürülme ýagdaýyň artýar. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Bu zatlary aklymyzda tutmamız gerekli. Bunu biz palatyp däl, ýa-ni adamyň adam daş döwrüňizdäki käbir adamlaryň häsiýetini gowy bilýänsiňizdir. Soň şoňa görä näme etseňiz nähili garşylyk ýa-da reaksiýa berjegini bilýänsiňizdir. Bulam edil şeýler ýa-da orsun taryhy belli, şu güni belli diýmek, geljegem şoň bilen ýa-ni taryh we şu gün bilen baglanşykly. Şoň üçin Orset'e gitmeňizi maslahat beremsok, tersine hoply görýäs. Bir wada hoply ýalak görülmese-de birden bolýandyr. Bunuň ýaly wakalarym birden bolýar gynansak-da. Soň näme edip görmeli däl. Türkmeniň giden ýeri soňunda bulaşýar-da. Näme üçin bulaşýar? Sebäbi gitjek ýerine dogry karar berip bilen okýan, gitjek ýerini tanany ok. Şoň bilen baglanşykly ýoksam türkmen otagy giden üçin däl. Hiç kimin gitmeyen yerine gidýärler. Misal üçin Türkiýeden Özbegistanyň halky hem koronavirusundan öň çykyp başladylar da. Türkiýede indi kazanç öňküsi ýaly däl diýip öz ýurtlarynyň içinde mümkinçilikleri bar. Ýöne biz ine o zatlary näme etmedik. Iň soňky demneçeli henize çelli gitmejek bolup duranlar bar. Ýurda gitmemiz gerekli. Ýurtda bize giden toprak, giden baýlyklar garaşýar. Bol ýa-ni Türkmenistana baryp gumuň içinde ýaşajaksyň diýilen manyda däl. Türkmenistanyň içinde sizin şu wagt daşary ýurtlara çykyp gözleýän zatlaryňyzyň artykmaçy bilen öz aýaňyzyň açagynda dur. Bu zatlary göz öňüne tutmak gerekli. İyileşler, sağ olun. Yine de görüşýänçäk.